Salam qadirli vatandaşlar. Men size kıssagly bir şu soňky 5-10 minutyň arasynda bolup geçen täzelikler bar edi. Aýdyp bermekçiyim, tanıştyrmakçy. Birinji bilen ýanky Putinin şu wagt idil göni efiri gidip dur. O ýerde nämeler diýip Putin Rossiýa Federasiýasynyň ähli ýaragly güýçlerini, şol tana ýadyryny, ýaragly güýçlerini bütün uruş ýanky has aýratyn bir uruş rejime taýýarlanmaly, şoňa geçirmeli diýip buyruk berdi. Ondan soňky gysga wagtyň içinde boljak zatlary olam Moskwa bilen Kiýewiň arasyndaky gepleşikler geçirilmeli gysga wagtyň içinde. O gepleşikler Ukraina ve Belarusiya serhedine geçiriljek. Pavel Durov näme diýär? Bu Russiya Ukraina konfliktine gatnaşan ähli ýurtlarda diýär Telegram kanaly işlejek däller diýip habar berýär. Ukraina Rossiýany halkara Birleşen Milletler Guramasynyň suwduna berdi. Ýewrosoýuz Rossiýanyň ýokary wezipeli adamlar üçin wizaly düzgün ýoly goýuljakdyr diýip aýdýar. Ukrainadaky Gostomel aeroportyny taryhda iň uly An-225 Mriya ýük samolyoty ýakyp ýandyryldy. Ukraina häkimeti tutsagda oturan ähli watan üçin görüşjek öňkü harby tutsaglary türmeden boşatdy. Soňky günlerde Ukrainany terk edenleriň sany Birleşen Milletler Guramasynyň habar berişine görä 360 000 geçdi diýär. Kadyrov näme diýär? Çeçen Respublikasynyň prezidenti Russiýanyň diýär harby taktikasy bu gaty hayal hereketi diýär. We Putini has aýatly hüjüm etmeli diýip teklip edýär. Watan dönügi diýip hasap edilýän ýani Ukraina siýasatçysy we Putiniň kumy diýip hasaplanýan Medvedchuk öz öý tutsagyndan gaçdy diýip habar berilýär. Kum diýmek näme diýmek? Bu ýanky bir Slavian milletlerine bir çağan bolsa şonu Kryosny atец, Kryosny mama diýip aýdylýar da, Kryosny mać ili atец şonuň ýerine vystupad eden adama kum ýa-da kuma diýilýär. Erkek bolsa kum, aýal bolsa kuma diýilýär. Şol ikisiniň şeýlerak bir ara gatnaşygy bolmaly şol Putin bilen Medvedchuk ol öňkü Ukraina siýasatçysy damaşny arestde kenne şonu damaşny arestden gaçdy diýip habar berýärler. Bolýa watandaşlar şu ýanky 5-10 minutyň içindäki bolup geçen gysgaçyk wakalar size görüň berýän edim. Bolýa sag bolun.